Hazarat kelten öýünün kölögesinde durup Hazarat'ın tor bejerip oturuşunu film alıpdyk. Hazarat şiilattan banşestigi yeten, olar 40-50 ýyl şiilatda işläp, tejribe kesmedip banşeste bolan, banşeste bolandan sonradan aşbikar oğlanlara iş bolsun diýip derýadan seýýatlyk imtiýazyny aldy her ýyl. Şereketi Edalet adı bilen bir şereket açtı. Bekar şu hatta şu iş Hazarat'ın edip duran işine tor emilleme diýerler, tor bejerme diýerler, her gaýsy öňlerine fark ediyor. Yamama diýerler. Şu iş indi şu Hazarat ýa-ni nesli bilen oturýar. Men öz pişbinim. Şu şu sahnany 25 ýyl geçirdim. 25 ýyl. 5 ýylyň ömründe hem bir seyret bu şeyler. Şayet bir teatrlarda, namaýişlerde, şu namaýişlik okut mesela wagii zindagisinden şu wagii işläp duran şu tor emillep tordup durany 5 ýylyň ömründe mümkin görüp bilmedik. Şunu sept edip indiki nesillere saklamak Mahmudjan, Mansurjan senin borcunuz. Endi de inşallah Mehrimadan göçönden sonra şu kuvvetine barıp, seyyadi kuvvetine barıp şu tadı bergen yakasında wagii işlep görüşlerinde bir kilip doğrularsınız. Sağ olun.